Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Türkiýedäki türkmen raýatlaryny iň soňky pursatda alyp gaýtmak kararyna geldi. Bu ýagdaýdan göninden göni habarly bolan Azatlygyň çeşmesiniň sözlerine görä, muny Daşary işleri ministri Reşit Meriýedowyň hut özü buýrupdyr. Şeýlelikde çeşmäniň habaryna görä türkmen häkimetleri Türkmenistanlylar Istanbulda birnäçe protest gurnanlygy üçin jazalandyrmak kararyna gelipdir. Azatlygyň çeşmelerine görä koronavirus pandemiýasy bilen baglanyşykly daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlaryny evakuasiýa etmek boýunça çäreleriň çäginde Istanbuldan uçuşy guramak entek planlaşdyrylmandyr. Baralykda birnäçe ay bäri Türkiýeden gitmäge tinlenýän türkmen raýatlary ýörüýte uçarlaryň ýola goýulmagyna sabarsyzlyk bilen garaşýanlygyny aýdýarlar. Türkiýede öz watanyna dolanmagy tinlenýän 600-den gowrak türkmen raýaty galýar. Istanbulyň Huwa menzilinde galan türkmen raýatlaryna may aýynda azyk kömegini guramak işine gatnaşan türkmen migranty Serdaryň habar bermegine görä adamlar 6 ay bäri türkmen hökümetiniň kömegine garaşýarlar. Daşy uzly 71 ýaşly Maral daýda Türkiýede koronavirus pandemiýasynyň ýetiri bolan ýüzlerçe türkmen raýatynyň biridir. Ol ýanwar aýynda Türkiýede irçi migrant bolan gyýdyny wagtlyklaryny görmäge barypdyr. Emma watanyna gaýdyp bilmändir. Fevral aýynyň ahirinde Türkmenistan halkara gatnawlaryny ýatyrdy. Dinan Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy bilen habarlaşanlygyny emma özüne Türkmenistana uçuşlaryň täzeden başlanmagyna garaşmakdan başga arazyň ýokdugynyň aýdylandygyny habar berýär. Dartgynly ýagdaý sebäpli Maral daýda keselledi we häzirki wagtda gyýdynyň öýünde galýar. Ýöne saglyk ätýaşlandyryş resmi namasynyň ýokdugy sebäpli medisina kömegini alyp bilmeýär. Serdar Maral daýdaly umytsyz ýagdaýda galan ýüzlerçe adamyň bardygyny aýdýar. Azatlyk aprel aýynda Istanbulyň Huwa menzilinde 300 töweregi türkmen raýatynyň bolanlygyny habar berdi. Serdaryň sözlerine görä şol döwürde Huwa menzilinde beýleki ýurtlaryň raýatlary hem bardy. Olara öz ýurtlarynyň elçihanalary azyk we beýleki kömek berýärdi. Emma türkmenlere Ankaradaky elçihanadan ýa-da Istanbuldaky konsullukdan hiçkili kömek berilmändir. Şu wagt käbir türkmenler aeroportdan gaýdypdyr. Ýöne köpüsi hinidem şol ýerde galýarlar. Azatlyk olar bilen habarlaşmaga tinanşýar. Türkmen aktivistleri Istanbuldaky türkmen konsullugyna ýüz tutanda olara Istanbulyň aeroportunyň çägine girip bilmejekdikleri aýdylypdyr. Şeýle gepleşikleriň biriniň ses ýazgysy Azatlygyň ygtyýarlygyna berildi. Serdar öýlerine dolanmak isleýän 600-den gowrak türkmen raýaty barada habarladygyny aýtdy. Ýöne olaryň sany birnäçe etse köp bolup biler sebäbi Türkmenistana 6 aýdan gowrak wagt bäri uçar gatnameýär. Uçar gatnawy ýatyrlan soň türkmen howa ýollarynyň birnäçe ýük uçary Istanbuly uçupdy. Ýöne diňe ýükleri şol sanda dermandary alyp gidipdi. Türkmenistan öz raýatlaryny çykarmagy howlukmady. Geçen hepde Türkmenistanyň koronavirus pandemiýasy sebäpli beýleki ýurtlarda galan raýatlaryny evakuasiýa etmek üçin ýörüýte uçuşlary gurnaýanlygy ma'lum boldy. 22 awgustda 135 türkmen raýaty Hindistandan evakuasiýa edildi. Şolardan bir aýal uçurda öldü. Türkmenistanyň ýarym resmi web-saytlary 133 raýatyň Hindistandan çykarylandygyny habar berdiler. 23 awgustda esasan taliplerden ibarat bolan 247 adam Belarusdan evakuasiýa edildi. Azatlygyň çeşmeleriniň sözlerine görä, türkmen migrantlarynyň köpüsiniň Türkiýede digine garamazdan olary Istanbuldan getirmek üçin uçara entek garaşylmaýar. Azatlygyň ygtybarly çeşmesi Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Türkiýedäki türkmen raýatlaryny iň soňky pursatda alyp gaýtmak kararyna gelendigini aýdýar. Çeşmäniň sözlerine görä, muny Daşary işleri ministri Reşit Meriýedowyň hut özü buýrupdyr. Şeýlelikde soňky birnäçe aýda Istanbulda ençeme protest çykyşyny guran we ministriň öz sözlerine görä Türkmenistany we prezidenti maskaralan Türkiýedäki türkmenistanlylary jazalandyrmak kararyna gelindi diýip çeşme aýdýar. Azatlyk bu maglumatlary beýleki resmi çeşmelerden tasdiklap bilmedi. Şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen habarlaşmak mümkin bolmady. Emma häzirki wagtda halkara uçurlaryň barýan ýeri bolan Türkmenawa şäheriniň halkara aeroportundaky çeşmelerimiz ýakyn wagtda Istanbuldan hiç bir reýsiň garaşylmaýanlygyny aýdýarlar. Iň bolmanda 1 sentýabr üçinli raýatlar Istanbuldan çykarmak planlaşdyrylmaýar. Soňky günlerde Moskwadan, Sankt-Peterburgdan we Birleşen Arap Emirliklerinden uçurlar guramalaşdyrylar diýip Türkmenawadyň aeroportundaky çeşmelerimiziň biri aýtdy. Hakykatdan hem soňky 6 aýyň dowamında Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylar prezident Berdimuhammedov
Ahmedova we onuň hökümetine garşy ondan gowrak demonstrasiýa gurady. Protestlerin köpüsi İstanbuldaky Türkmen konsullugynyň öňünde geçirildi. Konsullugyň işgärleri bu çäräni guraýanlaryň öňüne almaga tynançdylar we olara haýbat atdylar. Türkmen halkynyň garşylyk hereketleri Birleşen Ştatlar, Demirgazyk Kipr we Russiýa ýaly beýleki ýurtlarda geçirildi. Mundan başga da Türkmenistanyň içinde öz başdak nägilelik bildirýän hereketler ýygy-ýygydan ýüze çykdy. Türkmenistanyň raýatlarynyň nägilerigi güýçli ykdysady krizis, häkimetleriň tebigy betbahtçylyklaryň netijelerini ýok etmek we koronawirusyň ýaýramagyna garşy durmak meselelerdäki başarnyksyzlygy bilen bagly boldy. Türkiýe türkmen işçi migrantlarynyň barýan esasy ýeri. Dörli çaklamalara göre Türkiýede iş gözläp öz ýurduny terk eden 800 000 goly türkmen raýaty bar. Şu ýylyň mart aýynda Türkmenistan Istanbulda ýasamarakdan zäherlenip helak bolan onlar çaraýatynyň jesedini alyp gaýtmakdan ýüze urdy. Türkmen hökümetiniň dünýä ykdysadyýetini uly aljaranlyk töreden COVID-19 pandemiýasy bilen baglykda görýän ýa-da görmedik çäreleri ýurt raýatlarynyň uçar gatnawylar açylan wagtynda ýene köpçüliklerin daşary ýurtlara çykmagyna esas taýýarlaýar diýip Azatlygyň ýerli habarçylary habar berýär. Türkmen hökümeti bir tarapdan ýurtda COVID-19 bilen näsaglan adamyň bardygyny resmi taýdan tasdiklemýär. İkinci tarapdan olsa büdjet işgärleriniň hasabyny döwlet çykdyjylaryny tygyş etleýär diýip pensiýa çykandan soňam işlän morlum Azatlyk bilen söhbetdeşlik taýtdy. Karantin bolmadyk bolsa näderdiler diýip ol sözüni sonra bilen jemledi. Emma Ramazan Bilim Ministrligi mektep morlumlarynyň pandemiýa döwründe ýüzgeýil bolýan kynçylyklary barada hiç bir düşündiriş bermeýär. Radio bilen söhbetde bolýan raýatlar soňky döwürde ýaşuly ýöne entek guzurly we öz tejribesi bilen köp peýda getirip biljek büdjet işgärleriniň barhakan işden çykarylýanyny, pensiýalyp işleýän morlumlaryň işden çykarylmagynyň bolsa okul hagatlarynyň kähalatda 50 we 75% gys galdyrmagyny alyp gelendigini aýdýarlar. Lewap söýtiniň morlumlarynyň arasynda uçar gatnawlarynyň açylmagyna garaşan barha köpelýär. Täze mekteplerdäki täze okuw programmalaryny olaryň 1000 manat aýlyklarynyň ýarpy azalyp 500 manat bolmagyny alyp geldi diýip habarça etdi. Muallimlaryny mektepde çağa okudup güzeran aýlamagyň kyn boljakdygyny aýdýarlar. Odadan işikde mallara saklap kapitalynyň başga bir iş edip çağalar ekinlikini işledip zordan güzeran aýlaýardyk diýip Magarf işgärleriniň öňünde keseren täze kynçylygy bir-birinden habarsyz ýene 3 morlum tasdik etdi. Lewagyň mekteplerinde häzir doly bir stavka okudýan tas ýok. Olar ýarym stavka okudýan morlumlaryň hem sagatlary 25% kemeldirli. Başlangyç sınıf morlumlary bolsa aýlyklarynyň 60% agyranyny bilip eller işden sowa otýar diýip habarça etdi. Azatlygyň olal hem habar berýäli Türkmenistanyň mektep morlumlary her ýyl döwlet tawsyrlyklary esasynda alınmaly paýta, buğday, şugunlar hasyl üçin, bagçylyk mövsümlerine oturdylýan ýaş naharlar üçin köpçülik çäreleri, mejburi abuna bilen bagly hem goşmaça çykdyjak alýarlar. Munyň üstüne okuw esbaplary, mekteplerdäki remont, bejerişi işler hem goşmaça harajat talap edýär. Farapdaky 10-njy mektebiň morlumlary gatyl alyp geçýärler. Sebäbi olaryň köpüsi geçen ýylyň otpuska din jalyş pulunyň tas ähletini mektep bejergisine haraşlamaly boldy diýip habarça etdi. Morlumlaryň käbiri direktory bu ýyl ýerine paýta ýygmak üçin adam tutmajakdygyny, pul hem bermejekdigini uýdurdy. Olaryny bir işletek-de, işlemesek-de iş taşlaýyş geçirmäge mejbur bolýar diýerler. Inni işlerinden netije ýok. Ýurtdaky krizisiň soň görneni ok. Arkadagyň dolanýar okuwy biri şüphetigi getirdi. Farawyň 10-njy orta mektebiniň özüni aýfara diýip tanadan morlum aýtdy. Dünýäde newit bahalarynyň ardanlamagy, wada berilen özgertmeleriň durmuşa geçirilmezligi we iş, gadanç mümkinçilikleriniň ýyl-ýyldan azalmagy, ol ýa-da beýle hyzmatlar üçin
talep edilýän paraların meçhurlarynyň bolsa barha ulalmagy, adamlaryň iş, oku, bilim gözlegini barhaken ýurtdan gitmegini alyp geldi diýip synçylar aýdýarlar. Türkmen hökümeti soňky 30 ýylda siýasy ykdysadyýa medeni sebäpler esasynda ýurtdan giden raýatlaryň anyk sanyny çap etmeýär. Emma syzyp çykan maglumatlar soňky 10 ýylda 2 milliona golay türkmen sanlygynyň daşary ýurtlary gidenligini görkezýär. Türkmenistanyň edara kärhanalaryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň portretlerini gaýtadan çalışmak işleri täzeden badaldy. Bu sapar prezident portretleriniň çalışylmagyna onuň gysgaldylan saçy hemde portretlerdäki halynyň rengi sebäp boldy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 26 awgustda habar berdiler. Sentýabryň başyna çenli ähli döwlet edaralaryna prezidentiň portretleri ýütgüdilýär. Indi portretdäki halynyň rengi gyzyl bolmaly. Prezidentiň saç hem üýtgüdi. Onuň saçy gysga we saç rengi hem üýtgüdi diýip habar çaýtdy. Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy prezidentiň portretlerini üýtgütmek boýunça Mara welaýatyna alınıp barlayan işler barada habar berdi. Mara welaýatynyň ähli edara kärhanalary öz iş ýerlerini asylan prezident portretini 1 sentýabra çenli dolu çalışmaly. Täze portretde prezidentiň arkasyna halynyň rengi gyzyl bolmaly. Ozal haly ak renk dedi. Prezidentiň saçy öňküläriniň has eldilen we şonuň üçin täzelemeli diýip marly habarçy. Täze üýtgeşmeleri prezidentiň saçynyň üýtgeýän renginiň hem öz täsirini ýetirenligini aýtdy. Onuň sözlerine görä kanseliýariýa harytlary satylýan dukanlar ýapyk bolan üçin adamlar prezidentiň portretlerini Welayet çapxanasından satın almalı bolýar. Portretiň ortaça narhy 20 manat, köçelerdäki portretler hem ýuwaş-ýuwaşdan çalışylýar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň prezidentiň portretleri onuň daş keşbiniň üýtgemegi bilen ýa-da portretdäki beýleki detalaryň sähel üýtgemegi bilen ýygyderli täzelenýär we ýurdun edara kärhanalarynyň prezidentiň täze portretlerini satyn almak hem de olary edaralary asmak talap edilýär. Bizde portret mewsum bilen üýtgeýär diýip habar çaýtdy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň daş keşbi soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny özgördi. 2018-nji ýylyň awgustynda Berdimuhammedowyň ozalky şar gara saçyna duýdansyz çalyny. Munyň bilen baglykda 2019-njy ýylyň ýanwaryna döwlet edara kärhanalarynyň mekteplerden çağılar baglarynyň we ýokary hujaýlaryndan prezidentiň portretlerini çalışmak talap edildi. Aradan 3 ay geçenden soň 2019-njy ýylyň apreline prezident Berdimuhammedow il öňüne äýnekli çykyp başlady. Soňky gedek döwlet edara kärhanalaryna prezidentiň portretlerini uçdan tutma çalışmak işleri şu ýylyň ýanwaryna ýerine ýetirildi. Munyň ýylyň awgustyň başlaryna prezident Berdimuhammedow döwlet telewizionyasy we gazet jurnallaryna öňküsinden has gysgaldyran saçly peýda boldy. Indi sentýabryň başyna çenli ähli edara kärhanalardan prezidentiň portretlerini täzelemek talap edilýär. Türkmenistanyň syýasy propaganda guraly hökmüne diňe bir prezidentiň portretleri däleýsem her ýyl girdilýän şygarlarym ýygyderlikde täzelenip täze plakatlar edara kärhanalara köpçülük yerlerine köçeler asylýar. Ýatlasak ýylyň başyna 2020-nji ýylyň Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýyla adlandyrylmagy bilen ähli edara kärhanalardan hususan bilim we terbiýeçilik edaralarynyň täze şygar ýazylan plakatlary satyn almak talap edildi. Türkmenistanyň döwlet we hususy ýeçilikdäki edaralarda jemgyýetçilik ýerlerini ýyry köçeleriň uğruna bazarlarda umuman hemme ýerde diýen ýaly prezidentiň portretlerine duş gelmek mümkin.